Togsan ikilenji jelese dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah dersimiz Sunen-i Tirmiziden bardy Babu ma jaa fi ru'yeti Rabbi tebareke ve teala. Pygamber Hudaýsalamyň aýdan kepini getiripdirler, Allah tebarek we taalany görmeklik hakynda. Ulakan bir nemetiň biri şu. Haddesena Hannadun, haddesena Weki'un an Ismail ibn Abi Halidin, an Kaýs ibn Abi Hazimin we an Jerir ibn Abdullah el-Bejli, radiyallahu anhum, kale kunna julusen inden Nebi sallallahu aleýhi we sellem. Jerir ibn Abdullah radiyallahu anhu Rawy rowaýat etýär, Biz diýýär, Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem ýanynda otyrdyk diýýär. Nadir mübarek mejlis Pygamber Hudaýtagala bilen bileje ýaşap, bileje oturyp, bileje zendigi eden adamlar. Daşyndan gözlände ulakan bir nygmat. Emma eger biz şolaryň ýerinde bolsak, ulakan-ulakan bir kynçylyklary-da şolar bilen bile berdaş etmelimişdik. Bir tarapdan Hudaýa şükür etmeli ki, biz şo zamanda dünýä gelmäpdiris. Köşem wagan şo zamanda çyndan bir kynçylyklar barmyşdy. Ol aýtýar, Kunna julusen inden Nebi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamber Hudaýsalam ýanynda otydyk bir jemaat bolup. Fenazara ilel kamari leýletel bedr. Pygamber Hudaýsalam şonda aýyň on dördümişdi. Onsoň aýy gözledi diýýär. Aýtdy diýýär ki, Fekale innekum setu'raduna ala rabbikum. Ine kem siz her haýsyňyz öz nobatyňyzda ölüm başyňyza geljek, öz Hudaýyňyza siz ärz ediljek we her haýsyňyz jüdägäne Hudaý tebarek we tealanyň öňünde siz jogap bermeklige piş ediljek. Feterawnehu kema terawne hadal kamara la tudammune fi ru'yetihi. Eýni şu aýy görşüňiz ýalak, aýy görmeklikde bir-biriňe bir zähmet düşmeýärsiň. Ýa aý görmeklikde bir-biriňiň arasynda bir şeke özüň göreňde sen şeke düşmeýşiň ýalak, Kema terawne hadal kamara eýni şu aýy görşüňiz ýalak Pygamber aleyhissalam diýipdi, Siz şu öz Hudaýyňyzy görersiňiz diýipdi. Şu Hudaý ki Kuranda özüni märifi edipdir. Ýaradanlygy bilen, gudraty bilen Şu älem-jahany bendelerine kökeltmeklik bilen özüne iman getirmeklige çagyrypdyr. Ammen halakas-semawati wal-ard we anzala lekum mines-semai ma'a feanbetna bihi hadaika zate behje ma kana lekum en tunbitu şeceraha a ilahum ma'allah Bel hum kawmun ýa'dilun. Allah Tagala özüni täryp etýär. Sorapdyr bizlerden, Ammen halakas-semawati wal-ard, Meni Allah soraýan, asmanlary ýeri ýaradan kim? Asmanlary ýeri ýaradan kim? Allah Tagala ýaradypdyr. We anzala lekum mines-semai ma'a, Kim ol zady siz üçin depeden ýagyn ýagdyrýar? Ýagyn ýagdyrýan fakat Allah Tagala. Feanbetna bihi hadaika zate behje, Allah gudratyny aýtýar, biz şo suw sebäpli gögertdik owadan-owadan baglary, bakjalary, ki ýaşyllyk, owadanlygyň eýesi. Gudratyny aýdyp, ynsanyň ajyzlygyny we piş edipdir Hudaý Tagala. Ma kana lekum en tunbitu şejeraha, siz başarmaýarsyňyz baglary gögertmeklige. A ilahum ma'allah, aýa şo Allah bilen hemra başga ma'budy barmy? Bel hum kawmun ýa'dilun, belki şolar bir kowmy ki, kejrebi ýetýärler diýýär Allah Tagala. Hudaý Tagala şu älem-jahan hakda pikir etseň, Hudaý Tagalaň gudraty akyldan halysdyr. Rafa'as-semawat, asmanlary galdyrypdyr, bigaýri amadin, görünmeýän sutun bilen, tarawneha. Sutuny bolsa bar, görünenak. Ýa biduni sutun galdyryp goýupdyr. Şu bir depäni düňderip goýupdyr, emma şuňa biz pikir edemzok. Sen şo bir adyp tapylsa bar ahmyr bäş kilolygy şeýle göni saklasa, külli Türkmenistana birki külli jahana jaý bolar. Palanyda bir gudrat bar şu bäş kilony dur diýenden durup saklap dur diýip. Emma Hudaý aýtsa-da ýedi gat asman ýedi gat ýer saklap dur. Amman jagalal arda karara Allah Taala sorýar kim şu ýeri mähelle zendegi eden? We jagala hilalaha anhara kim ol zady ki ýeriň üstünde akar suwlar goýan? We ja'ale leha rawasi kim ol zady ki, daglary ýeriň depesinde goýan. We ja'ale beýnel bahreýni hajiza kim ol zady ki, iki derýaň arasynda, süýji derýaň arasynda, şor derýaň arasynda perde goýup ikisini goşulyşdyrman, gatyşdyrman goýan kim? A ilahum ma'allah, aýa Allah bilen bile başga ma'budy barmy? Başga bir zady barmy ki şu zatlary etsin gelsin? Bel ekseruhum la ya'lemun, belki adamlaryň köpüsi bilmeýärler ki Allahdan başga laýyk ybadat ýok, Allahdan başga laýyk muhabbet ýok, Allahdan başga laýyk itaat ýokdugyny bilenaklar. Köp adam bilmese näme diýýär türkmen sährada, iki kepbese ile görä bolubermelidir. Kuran sorýar, Ilahum ma'allah, aý Allah bilen başga ma'budy barmy? Ammen yujibul muttarra iza daa, Allah men sorýan, perişan sygnanda, narahat bolup-da sygnanda kim jogap berýär şoňa? We ýekşifus-su, kynçylygy çözýän kim? We ýej'alukum hulefâ'al ard, sizi ýeriň ýüzünde halypa aýlandyryp, älem-jahan siziň ygtyýaryňyzda goýan kim? A ilâhum ma'allah, qalîlen mâ tezekkerûn, adyňyz şaýgata aňlaýarsyňyz. Ammen ýehdîkum fî zulumâtil berri wel bahr, men Alla sorýan, siz düzüň garaňkylyklarynda, derýaň garaňkylyklarynda kim sizi ýol kökezýär? We men ýursilur riýaha buşran beýne ýedeý rahmeti, Kim ol zat ki, ýagyn Allaň rahmaty, ýagyndan öňünçä ýeri buşluk edip iberýän kim? A ilahum ma'allah, aýa Allah bilen bile ma'budy barmy? Hudaýdan başga şeýle ediljek barmy? Kim ki ba alem-jahanda iddia etsin men ýagyn ýagdyrýan diýsin. Asman men saklaýan diýsin. Ýeri men saklaýan diýsin. Ýeri mähini zindigi men etdim. Kim etjek şuny? Ammen ýebdeul halka summe ýuiduh, Kim ol zat ki, Hylgaty başlaýan kim diýýär. Müňlerçe däneleri gömüp gaýtýarlar, gawundan, garpyzdan, arpadan, bugdaýdan, tüwüden gömüp gaýtýarlar-da, bir zat bolsa men gömüp gaýtdym diýýärler, bilýäňmi? Emma sen şo gömüp gaýdan zadyňdan Hudaý Tagala haýat başlaýar. Men ýebdeul halk, hylgaty kim başlaýar? We men ýerzukukum mines-semai wal-ard, kim ol zat siz üçin asmandan, ýerden ryzk berip duran kim diýýär. A ilahum ma'allah, aý Allah bilen başga ma'budy barmy? La ilahe illallah Allahdan başga hiç bir başga mabudy ýok. Ozam şol Hudaýy bir gün näme etmek gerek? Mulagat biz hetmin etjek. Hoşluk bilen ýa naraçylyk bilen biz Hudaýy görjek. Ýa gahar-gazapda görjek ki bizden naraza bolsun, ýogsa-da hoşluk bilen, muhabbet bilen görjek ki biz bilen razy bolsun. Pygamberimiz şony aýdypdyr. Feterawnehu kema terawne hadal kamar. Eýni şu aýy görşüňiz ýalak Öz Hudaýyňyzy görersiňiz. La tuzamune fi ru'ýetihi, Ony görmeklikde bir-biriňize hiç ezýetiňiz bolmaz. Ýogsa-da şuny rowaýat edipdirler, La tuzamune fi ru'ýetihi, Bir-biriňizi şony görmeklikde Allah Tagalany bir-biriňize muzahamat bolmaz diýipdir. O zaman näme ediň onda? Fe in istata'tum en la tuglabu ala salatin, Pes onda siz eger eliňizden gelýän bolsa, siz şundan basylyp galamaňyz, siz şundan bara hem gaýra duramaňyz diýen gürrüň. Sen näme edendiň? Ol bir namazdan ki kable tulu'i-şems, Gün dogmaka okymaly namaz bar. Haýsy namaz? Ertir namaz. We salatin kable gurubiha, O gün batmazdan öňçe okymaly namaz bar. Haýsy namaz? Ikindi namaz. Fef'alu, Şu iki däne namaza gaýym duruň diýipdir. Şu iki däne namaz Allah tebarek we taalanyň mulagatyna ýetmeklige bir ulakan dereje-de bar diýýär. Ertir namaz bilen haýsy namazda? O şu ikindi namazda. Galan namazlarda her haýsy öz hokmy öz jaýynda. O zaman Pygamber Hudaý salam aýat okydy diýýär. Fesebbih bihamdi rabbike kabla tulu'iş şemsi we kabla gurubiha. Sure Tahada gelýär. Pygamber Hudaý aleyhisselam tebliğ etýär. O zaman oňa kep urýarlar. Şu birim söwerlemişdik. Şu birim ihanet ederlemişdik. Şu birim daryň direň sararlamışdyk. Allah Taala näme diýýär? Ve lekad na'lemu gaten eý Resul Huda biz bilýäris enneke yadiku sadruk seniň ýüregiň bolsa daralýar diýýär. Nämeden çyry? Bima ýakulun şu kafirleň müşrikleň aýtýan kepleri sebäpli seň ýüregiň daralýar diýýär. Şu bir ezýet bererlermiş. Pes onda sen näme etmeli? Fasbir ala ma ýakulun aýdylýan gürrüňleň hakynda sabr et sen. Wesebbih bihamdi rabbike kable tulu'iş şemsi we kable gurubiha ertir namaza, ikindi namaza gaýym bol. We minel leýli fesebbihhu we etrafen nahari lealleke terza bäş wagt namazyňa gaýym bol diýýän gürrüň. We la temuddenne aýneýke ila ma metta'na bihi Pygamber Hudaý sen Mekgede tebliğ etdi. Behterin ynsan Allah Tagalaň ýanynda. O şo wagt horlukda gezip ýa. Narahatlyk edip ýa, kynçylykda gezip ýa, ony jezede ýaňky Şaby Abi Talypda daryň diregiňe salyp üç ýyllap, şo gün dilleň zatda, biz şo üç gün bir öýde saklasalar biz bilýäňmi, sen şu alyp barýan ýoldan dänseň-ä dändiň, ýogsam sen şu öýden çykarjakkä diýse-de, peňke-de ýok, küler-de ýok. Bir üç gün biz bir öýde saklasalar, üç ýyllap ilki däne dagyň arasynda şolar daryň diregiňe salyp iýer bermäni, içer bermäni, ol wagtynda ýatyrmany, Oglanjyklar bar ahym açlykdan ölüpdir. Şu gadar gynlykda gezip ýa Pygamber Hudaý salam Allah tebarek we taala näme diýýär size teselli berýär. Ve la temuddenne aýneýke ila ma metta'na bihi. Bu kafirlere biz şorum ziber-alaty dünýäni berdik, nygmat berdik, şorum giňişlik berdik. Bular Ve la temuddenne aýneýke. Bular seni gafyl etmesin diýen gürrüň. Bular seni Allaga salamasyn. Bular seni ziber-alaty kafirleriň elindäki nygmatlar bir wagtda bara hä bular Hudaý Tagalaň ýanynda gabul-ow diýip-de bara him Bular seni Allaga salamlasyn ezwajen minhum zahratal hayatid dunýa bular näme üçin lineftinahum fi Alla bizi azmaýyş etmek üçin bulary berdi. Wa rizku rabbike haýru Allah Tagalanyň berjek ryzky ol hemme zatdan bardyr. Onsoň şo taýdan şol Hudaýyň mulagatyny umyt edip ýaşamaklyk olakan bir maksadyň. Soňky hadysda gelýär, An Suhaýb an Suhaýbin anin Nebi sallallahu aleýhi we sellem fi kawli lillezine ahsanul husna we ziýada Allah tebarek we taala Kuranda diýipdir, Lillezine ahsanu ol bir adamlar ki gawulyk etýärler, şol adam üçin el husna gawulyk bar we ziýada mundan artykmaç-da bar diýipdir. Düýn-öňňin-de bir ýerde gürrüň berenimde şonda aýtdym, jumgada gürrüň berdim. Hudaý Taala Kuranda gawy bolan adama gawulyk bar diýmäpdir. Bir adama gawy. Namazy bar, arazasy bar, zikri bar, tilawaty özi gawy. Emma Allah Taala Kuranda gawy kätmem bolmaly. Emma lillezine ahsanu gawulyk eden adamlara gawulyk bar diýipdir. Bu jennetiň de buşlugy şady kim üçin? Lillezine ahsanul husna ol bir erkek zenanlar ki ahsanu gawulyk etdiler diýýär. Hem özi gawy bolmaly, hem halka gawulyk etmeli, maly bilen, jany bilen, dili bilen, fikri bilen, kalby bilen. Zendigisi bilen, olgu bolmaklygy bilen başga adamlara gawulyk etmeli. Olar üçin näme bar? El-husna, gawulyk bar, we ziýada, ondan artykmaçlyk-da bar diýipdir. Pygamberimiz şuny açyklapdyr, şol gawulyklar näme, ol artykmaç zat näme? Pygamber sallam aýtýar, Iza dakala ehlul jenneti el-jenne, her wagt ki ehli jennet jennete girdimi, şonda nadi munadin, şonda bir däne gygyrgyjy gygyrjak. Näme gygyrjak? Şeýle, şeýle, Allah Tagalaň ýanynda siz üçin bir däne mew'iden, bir däne karary bardy ki, şu borun sizi jennete saljakdy, şu borun nygmat berjekdi, şu borun artykmaç zatlary size berjekdi. Ahsanul husna we ziýada, artykmaç başga berjek zatlary bar. Allah Tagala siz üçin şeýle bir beren wädesi bar. Onam ähli jennet aýtjak diýýär, Kalu, elem yubeýid wujuhana, meger Hudaý Tagala biziň ýüzümizi ak etmedimi, biz jenneti etmedimi diýýän gürrüň. We yunejjina minen nar, meger Hudaý Tagala bizi jähennemden nejat bermedimi? We ýudhilena el-jenne, meger Hudaý bizi jennete salanakmy? Indi mundan artykmaç näme bar? Başga artykmaç berjek zady näme bar? Kalu bela, hawa, onuň şonda mundan artykmaç berjek zady bar diýip aýtjak diýýär. Näme ol? Feýukşeful hijab, şonda diýýär, perde çekiljek göňe diýýär. Oňam näme boljak? Aňyrdan Allah tebarek we taalaň özi görünjek. Hudaý tebarek we taalaň özüni görmeli. Şonda aýtýar Pygamberimiz, Kale fewallahi Ma a'tahum şeý'en ahabbu ileýhim minen nazary ileýh. Allah bilen kasam diýipdir Pygamber Hudaý salam, hiç bir nimeti Allah tebarek we taalany görmeklikden göňde boljak ýaly. Hesap et, Hudaý köşe owadanlyklar ýaradypdyr hi. Şona gadar owadan bolmasa hi. Şony ki şu gadar gudratly ynsany bir damja suwdan şu bolan şekil beripdir, baglary, bakjalary, owadan owadan suratly zenanalary, oglanjyklary, Ýaş oglanlary şu bir owadan gül bag bossanlyklar ýaradypdyr. Şu Allatagalaň özi nagadar owadan bolmaly bilýäňmi? Onsoň şo taýda musulman doganlarym şol jennete umyt edip ýaşamaklyk maksat. Ki bu dünýe näme? Habar düşer, palan kimse ötdi diýip, çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip. Bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Alla rahmet etsin diýip dargarlar. Şol Mamla biz bilen boljak. Haçan boljak Alla bilýär. Biz näle kim alyp gitjekdir şu dünýeden. Onsoň şo taýdan Hudaý Taala bizi gorkuzypdyr. Şu wagtda biz gorkýan zatlarymyz bar. Allah Taala gorkuň diýipdir. Şu wagt biziň gorkýan günlerimiz bar, gorkýan gijelerimiz-de bolýar. Bir şey bolýar sen gijelerden gorkýarsyň. Üstüňe şu wagt bar hem sen bir bet hatyraň bolsa, sen öň daş bilen bellärli bolsa, şo gijeden sen gorkýaň. Hudaý saklasyn şo gijeden diýýär. Ýa gidipdirsiň sen ýola, Maşynyň harap bolupdyr, bir zat bolupdyr, dagda galypdyrsyň, garda galypdyrsyň. Şo gün ýadyňa düşende Hudaý saklasyn şol günden diýýär. E şoňa meňzeş haýsy bet hatyra bolanda, bir adam bilen bolsun, başga bir waka bilen bolsun, Allah tebarek we taala-da bizi bir günden gorkuzypdyr. Bir günden gorkuzypdyr ki, şol günde hiç zatdan peýda ýok. Ýa eýýuhan-nas, eý adamlar, zyllar, gawat däň gulak asyň! Ittaku Rabbakum, öz Hudaýyňyzdan gorkuň. Wahşew ýewmen, ol bir günden gorkuň ki, la ýejzi walidun an waledihi, ata öz oglundan hiç bir zat aýryp biljek ýok. We la mewludun huwe jazin an walidihi şeý'a, Ogul-da atasyndan hiç zat aýdyp başarjak däl. Şol günden gorkuň, Wahşaw ýewmen la ýejzi walidun, dädeň, näneň, kakaň, babaň daş-töwerekdäki gögüňe gidiber, şolaň hiç haýsy senden hiç bir zat aýdyp biljek däl. Wa la mawlud, oglan-da huwe jazin an walidihi, atasyndan, kakasyndan, babasyndan hiç zat aýdyp biljek däl. Şol günden gorkuň diýipdir. Bu zady sen dogan-gardaşyň göwnüni görjek bolup bir zat çekip bilen göwnüni görüp Allaň göwnüne degseň, bu günki bulardan gorkma, bulaň ýüz öwürmesinden gorkma, bulaň kep aýtmasyndan gorkma, bulaň saňa dil ýetirmesinden gorkma, bula bilmeýän seni ýene bir zatdan mährum etjekinden gorkma, wahşaw ýawman şol günden gork ki näme, ki näme hiç bir ata öz oglundan hiç bir zat aýdyp biljekkä, we la mawludun oglan-da huwe jazin an walidihi şeý'a öz atasyndan kakasyndan daş töwereginden hiç bir zat aýdyp biljekkä. Inne wa'dallahi hak Bişek Allanyň wa'desi hak, ölüm bar öwde, siz näme ediň? Fela tagurrannakumul haýatud dunýa, sizi zendigi dünýä aldamasyn. Zendigiň, men düýn öňňin gabrystana baryp gaýtýan. Men gabrystana baramda umuman tertibim şeýle. Bir iki üç nefer dolup barsak, aga çaşyň indi diýýär. Her kim özi bir çete gitsin. Ol gürrüň etmeli ýer däl beýlesi. O taýda bu kimiň gabry, o kimiň gabry, o falany. Oň ýeri däl o taýda. O taýda pikir etmeli ýer. Oýlanmaly ýer. O meň öz tertibim şeýle gabrystana baranda men umuman ýolda saýaň gabrystana gitýän baramda men umuman barsam barýan şeýle. Onam şo zada men özüm özüme hesap etýän Allahyň özä öljeksiň. Bolýa şu ýatanlary. Ölpedi we falan ýerde ölpedi, falan ýerde ölpedi. We şo adamlar dünýeden çyn urşupdyrlar, sögülipdirler, horlanypdyrlar, ukusyz galypdyrlar, derläpdirler, gözenişipdirler, şikaýatleşipdirler. Men tanýan şo adamlar ýatan adamlar bar şeýle at tutmaýyn. Şikaýatleşip gitdiler şu dünýeden. Amma Allahym sen din diýip gelip ýärsiň. Ha, sen diýanat diýip gelip ýärsiň. Sen tebligat edip gelip ýärsiň. Inäniki milletiň kefi bolar, gürrüň bolar, ýene bir zat bolar, gawşama. Sen neştäk geljekdiň, şaý saňa gabyrda nesip etmedi diýip, men özüme hesap-kitap edip gaýtýan şu zady. Sen nebsiň, nebsiň içiňde nebsiň. Şu nebsiň bar şu zatlardan gorkýar. Gabrystana baryp, özüň hesap etmeli şu zady. Ve la tagurrannakumul haýatud dunýa, zendigi dünýe sizi aldamasyn. Bular Hemmesi alyp galjaklar seni. Ewellerine näme seni, ýamanlarlaryna näme seni, adam gelende näme saňa, adam gelmände saňa näme, baý bolaňda näme, garyp bolaňda näme. Hemmesi näme etjek şuň bir gün galjaklar bizden şeý dälmi? Biz onda şuňa aldanmaly däl. Fela tagurrannakumul haýatud dunýa we la ýagurrannakum billahil garur. Aldan şeýtan sizi Allaň ady bilen aldamasyn diýýär. Biz şu günki musulmançylygymyz Alla gylla biz. Aý musulman ahym aýtdyk. Bir gün-ä jennete girer diýip umyt edip gezipdir. Amal etmäni bilýäňmi? Amal edip Hudaý tarapyndan hantama bolmaly. Amal etmäni Hudaý tarapyndan hantama bolmaklyk Pygamber sallam näme diýipdir? Wal ajizu, akylsyz adam ol bir adam, ke men ittebe'a nefsehu hewaha, hahyşatlarynyň yzynda, ertir namazy ýok, belanysbet halkyň namysynyň yzynda, halal-haram saýgyranak, dogry öwreniş ýok, halan zadyň gulak asýar, halan jelesesine barýar, halan ýerik barýar, o hem ýene-de näme, we temenna alallah, Hudaýdan hantama diýipdir. O şol adamlar şu günä bilen gitse-de, Welew tera, eger sen görseň, ertir kyýamat güni boljak. Izil mujrimune nakisu inde rabbihim, ol wagtky kafyrlar öz Rablarynyň ýanynda başlary aşak, peşi perişan, narahat bolup barjak. Biziň ýüregimize gelmeýär ki, nauzubilla, aý biz musulman ahymy, bir gün jennete gireris. Pygamber aýdypdyr-da, adam boljak, musulman dünýä geljek, kafir dünýeden geçjek diýip. Adam boljak, musulman dünýä geljek, kafir dünýeden geçjek diýipdir pygamberimiz. Bu sen Kuranda sure bar, sure Munafykun, ady musulmanlar diýip aýtdy ony. Ady musulman. Şol ýalak adamlar ertir kyýamat güni Allah Tagalaň huzuryna baranda, Welew tera, eger sen görseň eý Resuly Huda, izil mujrimune nakisu inde rabbihim, ol wagtyky öz Rablarynyň ýanynda başlary aşak, perişan, narahat, näme etýärdi bilýäň? Şo zady ygrar etýärdi diýýär. Rabbena, ýa Rabbi Allah, Rabbena semi'na welew tera izil mujrimune nakisu inde rabbihim Rabbena ýa Rabbi Allah ebsarna biz hakykaty gördük we semi'na hakykat eşitmeli zat eşitdik ferji'na biz öwür yzymyza na'mel saliha amel salih etjek diýip aýtdy. Ýagny biz görmeli zatlary gördük Indi sen bizi iber yzymyza, ferji'na, öwür yzymyza. Näme etjek? Na'mel saliha. Biz gawy amal etjek. Inna muqinun, biz ýagyn etdik. Bu dünýäniň hiç zada erzişi ýokmuşdyr. O dünýäni Allah Tagala beripdir. Nämeden üçin? Şu dünýäni gazanmak üçin. Ýa Allah, ferji'na, öwür bizi yzymyza. Na'mel saliha, namaz okaýaly. Araza tutaýly. Zikr edeýli ýa Allah. Günälerden ýa Allah toba edeýli. Sen bizi yzymyza bir ibersen ýa Allah. Biz hemme zada teýýar, inna muqinun, ýürekden ynandyk indi ýala din hak, diýanat hak, kyýamat hak, jennet hak, jähennem hak diýip diýýär. Adamlar şo tada näme çekýär diýýär? Şo tada adamda äpsus çekýär. Allatagala gorsadypdyr, Kul, aýt şolara eý Resuly Huda, ýeteweffâkum melekul mewt, siziň janyňyzy alar perişdeýi merg. Ellezî wukkile bikum, o perişde siz üçin muwakkil edilipdir, siz üçin nigahban edilip goýlupdyr. Summa ilâ rabbikum turjaun, ölüm başyňyza gelenden soňra öz Hudaýyňyza garşy näme öwrüp getirilersiňiz diýýär. O musulman dogan gözümiziň öňünde şo bolmaly. Şu dünýä ölüm ýatdan çykar sen şoňa gözüň öňünde näme bolsun bilýäňmi o dünýe bolsun. Eger şu maksat bilen ýaşasak şoň berekedine hem bu dünýe hem o dünýämiz abat bolar. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.